Hä? Öýlendim öýdýän. Öbe ýedi wagtyna bez wyhodnoý iýipjänem öýdýä. Kinolardaky ýalam aglap dur. Hany Kuwat Kapur? Görkez işiňi. Bagşa. Aglamagy bes ediň, göz ýaşymy sypyryň. Nirä elim soksam 5 manat. Alyň. El ýalygym bardyr, bagşarsyňyz-da. Näme üçin aglaýaňyz? Meň pişigim ýaranok. Görgüljigim üsgürýä, titreýä. Şu wagtlar şony şu ýere dogtora getirdim. Düşünýän. Meňem bir wagtlar pişigim bardy. Şeýdip ýaramady meňkem. Üsgürdi, titredi. Ýöne geçýän eken. Öldi. Siziňkem öler. Näme? Şu seň maňa göwünlik berişiňmi? Bar ýok bol. Sen özüň ölersiň, özüň ölersiň, özüň. Wah. Göwnüne degdim öýdýän. Men samsyk dara. Dur barmaçyk. Men bilýän näme etmelidigimi. Bagyşla meni. Ýa göwnüňize degen üçin. Bagyşlaýaňyzmy? Getir sakla. Ha? Ha? Bolýa. Sen ýaşap goýber. Boldy boldy. Pişigem gowy bolar. Hawa hawa giň boluň. Sag bol. Sowgadyňa sag bol. Ýöne aslynda bar-a, o pişik meň pişigim däl. Joramyň pişigi. Näme? Meň pişigim ýok.